91-nji jelese 95-nji ýyldan 11-nji jelese namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, öten akşamki gürrüňimiz bir kisili, bir kisanak şobhe galygly arada. Şony inşallah aýdyp, soram çünki şu wagt bir munasybat bar, Muharrem aýy. Otam öwde-de Aşura Tasua bar. Aşuraň hakynda, Muharremiň hakynda. Ol bir fazileti keşi Muharremin arada tutmaklyň hakynda inşallah şoň hakynda Allah Teala towfik berse biraz öz aramyzda şony gürrüň edeýli. Öten agşam Sure-i Fatihanyň ahyryna elhamdülillah biz ýetdik. Ýöne keramatyň üstünde gürrüň boldy. Keramat diýerler bir harikul ada iş. Harikun lil ada, ýagny adatda bolup duran zada bir ters bir zat. Mujize de şeýle. Mujize bilen keramatyň fakat farky şi. Bir adam wujudyndan mujize Allah tebarek we sadyr edende şoňa pygamber diýilýär. Bir adam wujudyndan keramat sadyr bolanda Hargul ady iş sadyr bolanda, bir mebna bilen, bir usul bilen şol adam Hudaý Tagalaň welisi diýilýär. Bu mümkin weli-de bolmasyn, belki weliýullah bolmasyn, weliýi şeýtan-da bolsa bolan bolýar. Lazym däl bir adamyň wujudyndan hargul ady iş görnende, pygambardan bäri hetmin şu weliýullah bolsun, ehtimal bar weliýi şeýtan-da bolsa bolan bolýar. Ýöne pygambarlaryň hakynda hemme pygambarlar çyn sadyk, Şolaň wujudyndan harykul ada, älem-jahanda bolup duran zadyň ters bir zat görünse, olar ki pygambar. Oňa gürrüň ýok. Olaň hemmesi sadyk. Emma bärde şu wagt şu ynsanyýet ki biz ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýaşap ýas, biziň aramyzda bir si adamlaň wujudyndan ki ol öten agşam ki Marul Kurandan fetwasyny berdik ki keramat bir ygtyýary gürrüň däl. Belki şol adamyň özi şo wujudyndan sadyr bolanlygyny bilen özi-de başga adamlary gözläp durýar şony. Şeýle bolup dur şu diýip. Arada bir gürrüň boldy-da, şu ýaňky daň haçan atýar? Onuň şoň üstüne tefawutraý bar, hijde derejeden, ponze derejedenmi? Men diýdim, şoňa dawalaşyp bermeli diýdim. Beýigräk menara münmeli, gözlemeli daň haçan atýar. Şeýle dämi? Şoň dawa gerekmi şoňa näme? Gözlemeli daň haçan atýar. Allah Teala daň atyryp duran özi. Oň keramet til mantagada ygtyýary diýip bereli bada. Men şuň dawasy ýok kim diýdim. Bir ulakanrak meýdana biz çagyryň, biz-de baraýly, siz-de geliň. Siz şu araňyzda weli diýenleri-de çagyryň. Biz-de filmerdar etjek keramatlary köketilli ýeke-ýekeden ygtyýary bolsa. Köketilli biz-de bize ynanjakdy. Hemedan daşda bolsa kädi mäzik, köket amal-da näme ygtyýary bolsa şeýle. Başga adamlar şoňa ynansynlar. Otam şoň ygtyýary edýäni şondan ne belli. Ki her bir adam şuny öz wujudyndan sadyr edip başarmaýar. Bu Allatagalanyň fe'li bi. Ki Allatagalaň ýagşy bir ne tä'murda tä'it bolsa, şol adam barahym şoň wujudyndan bir şey Allah tebarek we taala has işleri kökedi. Ohm ýöne ştada bir gürrüň bar. Şol harygul ada bir geň-geň işleň bolmaklygy bir adamlaň wujudyndan şol hetmi şoň weliligine, weliýullalygyna delille. Belki her kimiň wujudyndan bir şonýak geň zat görlende, şoň bolup berşini gözlemeli. Kurana, sünnete, şerigata muwafyk gelse, pes onda şu keramat şol adamyň täýidiýesiniň hakynda geligili. Ýok, bolup berşi şerigata ters, haram iýip gezip ýa mährem namährem raýat edinak. Özi küllen mubtala we bedgat, pes bilmeli şoňa, oňa keramat diýilmeýär, oňa istidraj diýilýär. Ýani Allah tebarek we taala gomrah etmeden üçin şol adamy şu bela mubtala edipdir diýmek bolýar. Hemçinan ki Deçjalyň hakynda gelýär. Deçjal ahyr zamanda geljek. Pygamber Hudaý salam gaty ummatyny gorkuzypdyr. Her bir pygamber gelipdir Deçjaldan ummatyny gorkuzypdyr. Biziň pygamberimiz şondan gorkuzypdyr. Şeýle bir bela boljak şo. Ýok, ýok, geň zatlar şoň wujudyndan sadyr boljak. Ýere göger diýse gögerjek diýýär. Asmana ýag diýse ýagjak diýýär. Bir jawan oglany getirjek, öldürjek diýýär şo. Iki böljek diýýär. Odam arasynda gadam urjak diýýär. Ýamaşadan direlende direljek diýýär. Şu form bir harykul ada bir işde şoň wujudyndan zahyr boljak. Emma şo Deçjal-la şo Hudaýyň duşmany şoňa istidraj diýilýär. Ýagny mekri ilahi Allah tebarek we taala şony başga adamlar imtihan imtihan bolup düşýär şoň üstüne. Şoň özünde bir gomrahy şo. Oňa keramat diýilmeýär. Pes her kimiň wujudyndan. bir geňräk iş görlende, oňa keramat diýip bolmaýar. Belki şony gözlemeli, şuň bolup bilen şerigata görä muwafyk bolsa, hä, şonda ihtimal bar inşallah, Allaň ýanynda magbul bolsun. He? Bu-da delil-dä, bir adam wujudyndan bir keramat sadyr boldumy, hawa, şuny set-deset jenneti bolsun. Muňa-da aslynda delil ýok. Inälekem Bel'am benne Baura diýen adamyň, alymyň dastanyny Allah tebarek we taala Kuranda getiripdir. Watlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ. Allah şol adama dastanyny okyşyň diýe, öz ummatyňa dastanyny okyşyň diýe. Ki âteýnâhu âyâtinâ biz öz nyşanelimizi berdik. Allah şoňa has ilim beripdir. Mustejabat dawamişdir. Has-has keramatlar şoň wujudynda sadyr bolupdyr. Emma ahyrdan hem fenseleha minha feetbe'ahu şeýtan fekâne minel gâwin Allah bilen pygamberiň aýdanyndan çykyp, ahyrda biiman gitdi diýýär. Biz bir adamyň wujudyndan bir wagtda bir Hudaý bilen pygambere görä bolup beren wagtynda bir hargulady iş görüp, oňda bolup bir şerigata görä bolup, soňramda şol adam hetmin jennetilen delille ahyry etibar we ahyrynda imanly gidipdir ýa gitmäpdirmi, oň şoň üstüne gürrüň. Ony Allah Taala bilmez. Şony bu bize belli däl o zatlar. Pes adam şuny derin emeli. Biziň mantygymyzda diýen keramat diýip bejerýärler soň. Keramat diýen ada keramat diýip duranda bar görseň, barýa men pir takdyra diýe doga etdirdim diýe. Doga kabul boldy şoň şu keramaty diýe. Men gurbanyň boýun. Doga kabul bolmaklyk bilen bir adama keramat bolýarmyda, şeýtan da doga kabul bolupdyr men diýdim. Şeýtan Allah Taala doga edipdir. Rabbi endirni ila ýewmi ýub'asun. Ýa Allah şu adamzat öwrüläp kyýamatda gopjak şoňa çenli ejaza ber maňa. Şeýtanyň dogasyny Allah Taala kabul edipdir. Kafirleň de dogasyny Allah tebarek we taala şu dünýewi umurynda kabul etýär şolaňkyny. Eger dogan kabul bolmaklygy keramat bolýar, munuň zatlary keramat diýilmeýär. Keramat diýýär bir has bir işler bolýar. Ol öňräjik sahabalaryň gürrüňini okydyk, ah, sahabalar wagty ki Keýser Rumyň ýanyna barýarlar, La ilaha illallah diýen şo kak sandyrmany durýar. Sahabalaryň özi-de geň galypdy, bu näjire bolýar bi? Özleriniň habary ýok şoň oturandan. Kim etýär? Allah Taala etýär. Hiç kim oňa dehalaty ýok musulman dogan. Otam şu taýdan biziň adam keramat bejerýär, keramat bejeripdir. Bir keramatyny aýdaýynmy? Men geň galyp aýtdym, çyndan şuny aýtýarlarmy? Lap iftihar bilen aýtýarlar. Hawa, şa diýe, şeý gadyma Mehmet Rıza şa. Uçýan bilen gelýärmiş diýýär. Otam soňram ýoly uçýan agjak bolupdyr diýýär. On bir tory bir nejat tapypdyr diýýär. O nejat tapmady näme şondan bir palan pir çagyrypdyr. Ýa falany ýetişe gör diýip diýýär. On uçýan şu depede diýýär, tagaman nejat tapypdyr diýýär. On soran gelipdir diýýär pir sahybyň ýanyna şeýle şeýle ýüzüň ak bolsun. Men nejat berdiň hewere tasaltdy meni. Heläk bolýardyk. On pir sahyp diýipdir diýýär. Eý nejat da bersem berdim hewere maňa agram çütdi diýipdir diýýär. Näce agram çütdi? Köneň gadyr kökedi diýe görýäňmi näme? Lästigiň jaýy diýdi uçýanyň. Uçýanyň lästigiň jaýy arkasynda galypdyr diýe. Uçýana lästigiň göwne berse ýygnaýar gurban men lästigini ýerde oň. Men olsam geň galyp, ey çyndan şuny aýtýan, hep iftihar bilen aýtýar. Keramat bejerýärdi, keramat bolsa şundan näme? O depede müşrikane Mekke şu müşrikligi bilen derýada fakat Hudaýa sygynarlarmyş şola. Fe izâ rakibû fil fulk Her wagty ki taý bilen bilenlerinde o derýa girenlerinde da'awullah Allahny çagyrlarmyşlar. Muhlisine lehu'd-din lap halys bolup Allaha ibadete itaat. Fakat etigady Hudaýa berlermişdik. Şu derýada fakat Allah ýetişýär diýerlermiş şolar. Emma asmanda palan pir çagyryp gelipdir. Derýadan ne güýçli. Derýa ýene aýagyň şany bir tapba. Asmanda hiç zat ýok. Keramat buňa diýilmeýär musulmanda. Onuň kesi palanyny çagyryp-da seň dadyňy eçmeklik bu küllen bir galat iştiba zat. Ondan sonra baraýly şu ýaňky Muharremiň hakynda. Muharrem Allah tebarek we taala ýyly 12 aý edip, 12 aýyň içinde umumy 30 gün, 29 gün, aý 31 gün bolmaýar, 28 gün bolmaýar. Allah tebarek we taala şu aýlaryň içinde aýlary faziletli edipdir. O ne kadar günlerde faziletlidir. 12 aýyň içinde Araz aý, we aýyň içinde Jumma gün, we hepdäniň içinde Duşenbe, Penşenbe gün, we aýyň öz içinde 13-i, 14-i, 15-i arada tutmakdan üçin şuňa Allah tebarek we taala bir fazilet beripdir. Otam şu ýyl 12 aý, ýyly 12 aýyň içinde de 4 aýda haram aý. Inne iddeteş-şuhuri indallah, bişek Allah Taalanyň ýanynda aýlaň sany, ýylda näçe aý bolýar? Isnä aşara, on iki aý şi. Fi kitabillah ýewme halakas-semawati wal-ard. Adamlar oturyp gel şu ýyly on iki aý eden diýen zatlar ýok. Allah Taala oş formşyny ýaradypdyr öz. Minha erbaatun hurum. Dört aý şondan haram aý diýýär. Näme aý? Zilkada bar, Zilhajja bar, Muharrem bar. Üçüsi yzly-yzly gelýär. Erejep aýda juda gelýär. Erejep aý juda. Dört tane Muharrem aýy bar. Haram aý bar, ýani Muharrem aýy. Şoň bir-de Muharrem aýy. Şu dört aýy Allah tebarek we taala haram edipdir. Ýani şu dört aýyň bir has özüne gawanini bar, gawanini jengi ýok. Bir si faziletleri keşinde bar. Otam şoň hakynda umuman ya türkmençiligimizde Muharrem diýilende ýa Aşura diýilende Muharremiň aýy 10 diýilende paşa Imam Huseýn radiyallahu anh şehit bolansoň, oşa Muharrem Muharrem aýy bolansoň, şol aýda şu şu mesele piş gelseň, şo bir faziletli myka diýilýär. Beýle däl. Allah tebarek we taala asman ýer ýaradandan bäri şu Muharrem aýy bar. Minha erbaatun hurum. Awwaldan şu dört aý bar. Bir täze Imam Huseýn radiyallahu anh şehit bolan bäri bärde başlan gürrüň Awwaldan bar gürrüň musulman dogan. Otam şuň Tasua diýip, arada ýaňky Muharrem aýyň 9-unda diýilýär, Aşura diýip, Muharrem aýyň nämesinde diýilýär? 10-unda diýip aýdylýar. Otam awwal Pygamber Huda aleyhisselamyň öz risalatyndan pygamberçiliginde arada gelip-de farz bolmazdan öňçe şi ýaňky Aşuraň 10-na Muharrem aýyň 10-na arada tutmaklyk farzmyşdyk awwal. Awwal şony tutarlamyşdyk. Farz suratynda hemme tutarmyşdyk. Arada wagt farz arada, ýaňky arada ýokmuşdyk. Sonra o gelenden sonra ol höküm mensuh bolýar we aradaň ýa Muharrem aýyň, dol dilme arada gelýär. Muharrem aýyň 10-na arada tutmak näme? Mustahap bolupdyr. Şu taýdan Pygamber Hudaýsam öz bir hadysynda gelýär. Ki Pygamber aýdypdyr, Allanyň fazl rahmetinden meň umydym bar. Her bir adam ki şu güni arada tutsa diýipdir. Ýani şol Muharrem aýyň 10 güni, Aşura gün arada tutsa, men Allanyň rahmetinden fazla umydym bar diýipdir ki şol inşallah taala bir ýyl günäsi şo derekli bagyşlansyn diýipdir. Haýsy günäler günahan sagira we hukukun nas bolmaly däl. Sen eneň göwnüne degseň, ataň göwnüne degseň, doganyň hakyny ýeseň, bu zatlar hiç wagtda bagyşlanmaýar. Baýat şolar bar, rahim razy etmeli. Baýat şonuň hakyny ödemeli. Ýöne özüň bir awunjak-döwünjek günäler bolýar, ehýanan şolaň inşallah kefaraty boljak diýipdir. Olakam bir fazilet, şi Aşura aýyň marahym, ýagny Muharrem aýyň ony güni arada tutmaklyk. Ýöne bir zat bar ýöne şi aýyň ýa şu günüň mukaddes bolmaklygy. Şi ýaňky Aşura günüň mukaddes bolmaklygy, ýaňy aýtdym ha, Imam Huseýn radiyallahu anh şehit bolmaklygy bilen oňa dehalatly gürrüň däl. Elbetde bir gürrüň bar, şo gün bir mübarek gün, Bir has gün şol gün, onam Imam Huseýn razyýallahu anh şo gün şehit bolmaklygy şoň-da Allah Taalanyň ýanynda bir derejesiniň beýikdigine ulamalar bir delalat etýär diýipdir-de. Ol gün derekli Imam Huseýn razyýallahu anh şehit bolanlygy derekli onda bir has bir başga bir fazylet gelenak. Geçen Imam Huseýn razyýallahu anh şu zada şehit bolupdyr, şu gün fazyletli bolan bolsun. Ýa bu awwaldan fazyletli bir. Imam Huseýn razyýallahu anh tagryban Pygamber Huda aleyhisselamdan 60 ýyldan soňra Saly şeste da bolýar şo. Ha. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bagy bar, ahim näme etýär? Ruh gelýär şu da. Şeýle şeýle bir baga. Pişe şo meden diýipdir ulamala. Otam şu suratynda şunda başga bir has zat ýok. Elbetde bir gürrüň bar. Bäzi kitaplarda şi Aşura güni, Muharrem aýyň 10 güni bir şey zatlar aýdylypdyr. Ki Adam ataň ýere inen wagty Şu Aşura, Muharrem günüň, Muharrem aýyň onuna, ýa Ibrahim aleyhisselam otdan nejat tapan güni, ýa şoňa meňzeş başga ki bir zatlar aýdylypdyr ki şeýle şeýle şu günde şeýle bir zatlar boldy. Muhakkyk ulamalar diýär ki şular bir sabyt rowaýatlar däl şular. İsrailiyat diýilýär. Ýahudi Nesaraň üstünden bir metlepler ummatyň arasynda paýlandygyny, ýani ýaýrapdyr da. Onam şolaň tarapyndan bize bir tarap gelende, bir metlep gelende, şoň hakynda üç zat edilýär. Eger Kurana sünnete ters gelse, küllen red etmeli. Eger Kuran sünnetde şolaň hakynda täýidiye bolsa, muwafyk bolsa kabul edilýär. Ýok, şoň hakynda Kuran sünnetde keplemäpdirmi? Biz bizem keplemeli, ne red etmeli, ne kabul etmeli. Bolsa bolamal, bolmasa bolmaly. Ýaňky gürrüňde-de şeýle. Keşe gün mana Adam ata ýere inen bolsun, jennetden kawlan bolsun, Nuh aleyhisselam keşe nejat tapan bolsun, Ibrahim aleyhisselam otdan nejat tapan bolsun, kyýamat gün şolun boljak bolsun, wallahi alem. Ýokdy diýip bermeli, bar diýip bermeli. Kitapda bir gürrüň gelipdir. Aňyrsynda bar gürrüň bärde ýöne islami taýdan şoň hakynda serahatan bir ulamalar şuny täýit etmeýärdi. Elbetde bir rowaýatda geligli Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr ki şol Muharrem aýyň ony günüki Aşura bolsun, Allah teberek we taala Musa aleyhisselam bilen şoň gowmuny Firaonyň elinden nejat beren güni diýip, şuň hakynda geligli. Galan rowaýatlaryň üstüne bir şeýle bir sehetiniň üstüne barmak goýup da barahym aýtmaklyk musulman dogan kyn boljak. Onsoň şu taýdan şu güni, ýagny Mäherrem aýyň ony güni arada tutmaklyk mustahap. Elbetde, Pygamber Hudaý aleyhisselam şu ahyrky haýatynda, ýagny ahyrky ýylynda, zendigisinde Pygamber aýdypdyr ki, şi biz Mäherrem aýyň ony güni arada tutýas. O ýehudiler de muny arada tutýar diýipdir. Onsoň men gawarýan diýipdir ki, gelen ýyl eger Allah Taala maňa ömür berse, men 9 bilen ýa 10 tutjak, ýa 10 bilen 11-ni tutjak diýipdir. Şu taýdan eger bir adam fakat gelip-de Mäherrem aýyň 10 günü-de arada tutsa, şu aradan sogaby bolar. Ýöne şol Pygamber sallallahu aleyhi ve aýdan fazileti bar-da, bir ýylyň günälerini keffara, Şol ýa dokuz bilen ony tutmaly biz, ýa ony bilen nämeni? On bir tutmaly bolýar. Iki gün tutmaly bolýar ştada. Şo fazilete eýe boljak bolsak. Bir adam fakat şo gün tutan bilen ne aradan sogabyny aljaklygyna oňa hiç bir gürrüň ýok ýani. Ýöne ştada indi bir sili metlepler bar. Sen dykgat etseň we de şu bir mesele ebadi işi. Arada tutmaklyk. Ýehudiler arada tutupdyr, biz de arada tutýas diýip pygamberimiz. Ýöne şu mesele ebadyda ebadat bolup duran zatda ýehudilere meňzeş bolasy gelenak pygamber sallam. Ebadat bolup duran zatda ýehudilere meňzeş bolasy gelenak. Onuň şu taýdan musulman her bir suratynda başdaky meleli agbamlara ne labasynda ne hiç bir zadynda meňzeş bolmaly. Gynanç bilen şu wagt biziň öz türkmen säramyzda hat-da şu öz aramyzda görünip duran zat 9-10 ýaşyndaky gyz oglanlar, 11 ýaşyndaky gyz oglanlar Onuň kellesinde çargat ýok, ulakanca köýnek geýdirilen-ak. Hemin töre gezip ýa. Şu kimiň ferhengi? Oglan ahym diýýär. Ol oglan emma sen oglan däl. Yslamyň ferhengi däl şu, garbyň ferhengi şu. Biz erkek adam da şu oturan adamlar. Biz bilýäs erkek adam nämä meýil etýär. Gyz oglan 9 ýaşy, 10 ýaşy göze gelýär. Şu yslamyň ferhengi däl. Pygamber aleyhisselam Ebadi meselelerdeki ybadat bolupdy, sogap bolupdy. Ýehudilere, mesihilere meňzeş bolmaklyk sebäpdir, üýtgedipdir şony. Biz dokuz on tutýas, ýa on bir on bir tutýas diýipdir. Bu zatlar ki dogruja ferhengi garp gelip ummat yslam bar külen taramar etmeden şim döredilip duran zatlar gelip şu meselelerde musulman dogan şu wagtdan oglanjyklarymyza şu wagtdan ulakanca könek geýdirip, şu wagtdan şoňa gelen çargat geýdirip, şu wagtdan öwretmeli şoňa. Erteki gün o zatlara jydamaýar. Çargat bar, gyzykly Jydamaýar, şu wagtdan teşwik tergip edip barahym, şolary teýýarlamaly musulman dogan. Pygamber Huda aleyhisselam men teşebbehe bi kawm fehu minhum her kim her gowuma meňzese, o-da şondan diýipdir. Şo taýdan bara musulman doganlarym, biz hiç bir suratda başdaky gowumlara zatlara meňzeş bolmaly däl. Biz ehli sünnet wel jemaat bolmaly. Onam bir süri halafy sünnet amallar eke Ähli sünnetden gaýry gelip ştada şu Mäherrem aýy diýip bir zat diýip häkirler etýär, şularda behiç onman şirk etmek dogry däl. Behiç onman dogry däl ýani. We Allah tebarek we taala ajib bir zat hak şu aýatyň yzynda fela tazlimu fihinne enfusakum şu dört aý Mäherrem aý Haram aý, şularda öz janlaryňyza zulum etmäň diýipdir. Hiç wagtda-da dogry däl ki janyňa zulum etmek. Emma Allah tebarek we taala şu aýatyň içinde ki minha erbaatun hurum zalike dinul kayyim fela tazlimu fihinne enfusakum öz janlaryňyza zulum etmäň diýipdir Allah tebarek we taala. Şu aýatyň içinde yzyny getiren aýatyň ahyrragynda. Oň ulamalar näme diýýär? Şu näme eşaraşy diýýär? Allah Teala alemül gaýb, geljekde, geçende näme bolanyny bilip dur. Geljekde şu ummaty yslam, benamy yslam, benamy din, benamy Kuran, ýok ýok zatlary edip şu Muharrem aýda öz janlaryna zulum etjekler şolar diýip. Şoňa Allah Teala şular aýdyp goýupdyr, siz şeýtmäň diýip aýtdy şu musulmanlar. Sen şu günde görýäň, nagadar hamana şu bir şu zatlar biz muhabbetimiz bar diýip barahym şerigatda ýok ýok zatlar edilýär. Şu şoňa eşara diýýär musulmandyň. Ohm şo taýdan özümizi zenan oglan uşak bar şuň hakynda gaty gorymaklyk gerek. Özbek kime bek? Özüne bekdi. Her kim özi özüne gaýym bolmaly. Ýöne özi özüňe gaýym bolmaly. Fa men özüme diýär-de, sen de men, men de sen. Biz musulman dogan bir-biriňe başardygyňa görä näme şu zatlary aýdyp durmaly, diýip durmaly. Ta ki inşallah taala diýanatymyzy hefazat edip goryar ýalak. Biziň Iki ýerde mes'uliýetimiz bar, ertir kyýamat güni soraljak. Bir, öz hakyňda, ikilenjiden hanybadaň hakynda soraljak. Emma jamaň hakynda biz soraljakka, etdirdiňmi, etdirmediňmi diýip. Jamaň hakynda biziň mämuriýetimiz bar, aýtdyňmy, aýtmadyňmy falan. Her mygdarky eliňden gelýär, her mygdarky aýdyp bilýärdiň, şol mygdar musulmandygyň biziň boýnumyzda. Allah temizem towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.